Essalawmaleýkim gadyrdan adamlar, dostlar, tanyş bilişler dünýäň haýsy künjeginde bolsaňyz ýetip gelýän 2017-nji ýyly tüýs ýürekden gutlaýan hemmäňize hemmäňize jan saglyk we işleňizde üstünlik arzuw etýärin. Her haýsyňyzyň bir kesbi käriňiz bardyr okuwçylar bardyr okap ýörenler mugallymlar bardyr işläp ýörenler tapawuty ýok Türkiýede bolsun Türkmenistanda bolsun, Türkmensährada bolsun, Owganystan, Owganystandaky türkmen doganlarymyz bolsun, ýa-da garagalpak türkmen doganlarymyz bolsun, ýa Hytaýda ýaşaýan türkmen doganlarymyz bolsun, ýa Faransiýada, ýa Suedde, ýa Almanda, ýa Faransiýada, Amerikada ýa-da Kanadada, nirde, haýsy ýurtda-da ýaşaýan bolsaňyz, hemmäňize tüýs ýürekden şu ýetip gelýän Täze ýyly gutlaýan. Belki şu Täze ýyl bizlere Ulakan şadyýan bir habar ýetirsin. O şadyýan habaram biziň ýurdumyzy, ata Watanymyz, ilimiz günümiz, şon ýaly Türkmensähra, şon ýaly Eýran, şon ýaly Owganystan we bütin dünýä ýurtlarda bir uruşlar ýatyrylyp, bir parahatçylyga öwrülsin, ekonomiýa tarapdan ösüş bolsun, adamlaryň hal-ýagdaýyna seretsinler, kynçylyklaryň meselesini çözsünler, ýagny hal etsinler. Şuny ýaly biz ýagşy niýetde mydam türkmenlerimiz ýagşy niýet ýarym döwlet diýlişi ýaly bizem ýagşy niýetde bolaýlyň. Her meseläni her bir ýagdaýy şu parahatçylyk ýagdaýda çözjek bolaýlyň we çözeýliň we ýere görelde bolaýlyň. Geçen ýaşaýşymyz durmuşymyz diýseň alan tejribelerimizi hemmämiz bilelikde bölüşeýliň. Bir ajy günlerimiz bardyr, süýji günlerimiz bardyr. Şo günleri hemmämiz bilelikde bölüşsek has gowy bolarmyka diýip pikir etýärin. Meň etjek arzuwym ata Watanyma, ilime-günüme, dogan-garyndaşlaryma, hossarlaryma, tanyş-bilişlerime, Facebookdaky dostlaryma, Ýutubdaky dostlaryma, hemme tanyş-bilişlerime etjek arzuwym jan saglyk, Başyňyz dikligi, mydam hoşal bolmagyňyz, birek-biregiň gadyryny bilmegiňiz, birek-biregi sylamagyňyz, elbetde, sylanyşyk bir uly gowy zat, ýagşy niýet bir uly gowy zat. Biz hemişe ýagşy niýetde bolupdyrys, ýagşy niýet ýarym döwlet diýlişi ýaly, şonuň ýaly has gowy zat oňa ýetmek Aňsat däl oňa ýetmek kyn, sebäbi oň üçinem göreşmeli, göreşmek üçinem dogry ýollary saýlap almaly we saýlap almagyň bir görnüşi şo parahatçylykda. Aýtmana diýmäne zatlar köp, emma häzirki ýagdaýda görüp otyryn men Türkmenistan telewizoryny görüp otyryn, dürli-dürli programmalar bar, aýdym-saz we habarlar we dürli ýagdaýda ösüşler bar. Bina gurmakda, jaýlary gurmakda, täze ýaşaýyş jaýlary, ondan durmuş durmuşy öňe alyp barmakda. Men pikir etýän, öz şahsy pikirim boýunça, ýene nesip etse, ýene 25 ýyldan, ýene 50 ýyldan, ýene köpräk zat, indi biz ba ýa ýok gürrüň onda däl, gürrüň indiki nesil nähili derejede, nähili ýagdaýda ýaşajak. Biziň häzir döwlet ýolbaşçylarymyz häzir şoň aladasyny etýär, häzir oň pikirini etýär. Birinjek ymaratlary gurýar, jaýlary gurulýar. Dogry, hiç ýerde ýygşyrar ýaly zat ýok. Ýurtda kemçilikler bar. Indi ykdysady tarapdan, ekonomik tarapdan ýa käbir ýagdaýlardan ol aýtsak, haýsy dünýäň künjegine seretsek hemme dünýede bar. Hatda indi men şu ýaşap ýören şu topragymda Kanada döwletinde-de şon ýaly, Amerika döwletinde-de hasam köp. Ozam biziň goňşy ýurtlarymyzda uruş gidip oty. O-da hem graždanlyk urşy, hem ekonomiýa urşy, hem daşary ýurtdaky töňňelýän uruşlar, zatlar bizi öz ýurdumyz, öz döwletimiz biz şu zatlardan biz goraýar. Onuň üçinem däm käbir zatlarda daşary ýurtlar zatlarda propaganda bar, ýagny tebligat, radio üstünden, telewizor üstünden. O-da hemme zat şo aýlanyp-dolanyp barýar şo biziň ýurdumyzyň öz baýlygyna. Şo baýlygyna göz tikýärler. Şo baýlygyny nähili şony alyp bolar? Nähili şo şo baýlyklaryň zatlaryny şo ýurtlar alyp bolar diýip neme edilýär. Ondan aýlanyp dolanyp neme etsek, indi men täze ýyldan başladym. Emma täze ýylda ýene aýlanyp dolanyp biziň kepimiz gürrüňimiz ýa ykdysada barýar, ýa syýasada barýar. Sebäbi biziň ýaşaýşymyz, durmuşymyz şoňa bagly. Ekonomiýa bagly, syýasada bagly, döwletiň alyp barýan nähili syýasatyna, içki syýasaty we daşky syýasaty. Oň üçin men-ä 1001-de şükür etýän, Türkmenistan ata Watanymyzyň alyp barýan içki syýasaty we daşky syýasaty parahatçylyk syýasat. Dogry aragatnaşykda bolmak, içki döwletimizi ösdürmekde, indi görüp otyrys, Türkmenistan öz döwletiniň içinde ençeme ilçihanalar guruldy we gurulýar hem. We şonuň ýaly hem Türkmenistanyň öz ilçihanasy hem daşary ýurtlarda gurulýar. Türkmenistanyň indi öz baýdagy daşary ýurtlarda parlap ýör. Indi Türkmenistany şunuň nefti bilen, gazy bilen, pagtasy bilen tanaýarlar. Dogry bir baýlyk. Emma esasy baýlyk biziň ýaşlarymyz. Indiki ýetişjek nesil. Şo nesiller ýetişmek üçin hem köp alada edilýär, ýene gelejekde ediler. Belki hemişe arzuwlarymyz, niýetlerimiz başa barsyn. Başa barmak üçin hem wagt gerek, ýawaş-ýawaşdan şeýle. Men öz gezegimde hormatly Prezidentimize Gurbanguly Berdimuhamedowiçe we onuň döwlet daşyndaky işgärlerine, Içeri işler ministrligine, Daşary ýurt ministrligine, ondan soň Howpsuzlyk komitetine, Razwedka gullugyna we we başga guramalar ki döwletimizi gorap otyr, içinden daşyndan şolara tüýs ýürekden jan saglyk arzuw etýän, işlerinde üstünlik arzuw etýän, başlary dik bolsun, jany sag bolsun. Elbetde, daşary ýurduň içinde-de, öz ýurdumyzda-da süri aksaksyz bolmaz diýşi ýaly, süri hemişe sürüň içinde aksakly aksap ýörenem bar. Indi kimler pula ymtynýarlar, pul kimler aldanýarlar, kimler şo gurama giripdirler, çykyp bilenaklar. Şo gurama bilenem dilini ýetirýärler ýa-da-da şoň ýaly ýa-da daşary ýurtdaky neme guramalaryň içine girip zat oýnagy bolýarlar. Şol aýtjak aýtjak bolýan zadym hasam daşary ýurtda okap ýören studentlere, türkmen studentlere, türkmen ýaşlara zatlara ýaman perezat boluň, ýaman habardar boluň. Men öz feýsbukymda habarlaşan oglanlara has şu pikirimi ýetirýän. Okuma okymanda geldiňizmi, işlemände geldiňizmi gaýrat ediň eneňiz ataňyz gaýgysy gaýgysy sizdir. Sizdirsiňiz. Şonuň üçin hem okaň, dogry ylym alyň, bilim alyň, şu taýyň şo ýurduň tejribesini alyň, dilini öwreniň, medeniýetini öwreniň, kada-kanunyny öwreniň, başga sistemlerini öwreniň däm öz ýurdumyzda şony peýdalanar ýaly diýip. Indi nesip etse şu wada näme bir nesil geçdi diýşimiz ýalyk, sebäbi her adamyň 25 ýaşyny bir nesil hasap edilýär. Indi şu wagt Türkmenistan garaşsyz bitarap bolandan häzir 25 ýyl geçdi. Elbetde, 25 ýyl geçdi, bäş ýylyny başga meseleler, zatlar bilen, ýagdaýlar bilen geçirdiler. Onam gelejekde jikme-jik aýtsaň diýseň bolýar. Sebäbi men özüm içinde ýaşadym we şu topragyň duzuny-çöregini iýdim, kemala ýetdim, uruldym, gaýtdym. Hiç haçan men öz ata Watanyma, ilime, günüme, Türkmensähra ýa Irana ýa-da bütin türkmen, dünýä türkmenlerine hiç haçan ysnat ýetirmerin, zyýan ýetirmerin. Başarsam öz şahsy pikirlerimi aýdaryn. Emma şo şahsy pikirler meň bolup bilýär siz üçin hem položitel, hem otrisatel, hem gawy, hem erbet. Elbetde özüňiz saýlap alarsyňyz. Meň öz alyp barýan ýolum şi, meň öz islegim şi, ile-güne hyzmat etmek, medeni tarapdanmy, başga ýagdaýdanmy, başgasam dogry şolara ýol görkezmek, i alynmar ýaly, oýnaw bolmar ýaly. Meň özümiz indi ýaşap ýörenimize indi ýani daşary ýurtda çykanymyza 33 ýyl boldy meň özüme, elbetde. Indi men käbir ýutublarymda käbir zatlary aýtýaryn, sebäbi käbir ýutublarymda ýa-da feýsbukda mümkinem gaýtalanýandyr, emma käbir dostlar ýa tanyş-bilişler ýa täzeler şol ýutuby görýänler bar. Şonuň üçin men esasan käbir zatlary gaýtalaýan. Hasam biz peresap bolmaly ýagdaýlarymyz ýaşlar üçin. Ýaşlardan ýaman peresat bolmaly, ýaş oglanlarymyz, gyzlarymyz mejbur bolup ýagdaýda ýaňky ýurtdan çykýarlar, ekonomiýa tarapdan gysylyp ýa iş tarapdan gysylyp, indi görýän zawodlar, fabrikler ýa ata watanymyzda hasam köpelipdir. O diýseň gowy birintek adamlara iş döräpdir. Indi aýlygy azdyr ýa köpdür ýa-da zatlar gymmatdyr ýa ýa-da puluň güýji ýokdur ýa güýji bardyr gürrüň onda däl. Elbetde esasy gürrüň şonda, emma däl biziň häzirniň gürrüňimiz onda däl. Sebäbi o zatlarda arkaýyn ekonomiýa tarapdan girmeli bolýar. Hem syýasy noktaý nazardan seretmeli bolýar. Men umuman aýtjak bolýan zadym ýaman perhezat boluň, oýnaga düşmäň, aldanmaň. Biziň aň-düşünjämizden, biziň duýgymyzdan biz Watany gowy görýäs, biz öz dinimizi gowy görýäs, biz öz öňden biziň ganymyzda bar dini düşünje, olardan peýdalanýarlar, biziň garşymyza ulanjak bolýarlar. Şo zatlardan umuman ýaman habardar boluň. Oýnaw bolmaň. Sebäbi bir oýnaw bolansoň, bir alanansoň, soň öküneniň haýry ýok. Sebäbi seň ýaşaýşyň, durmuşyň şoňa bagly bolup geçýär. Biziň öz ýaşaýşymyz, durmuşymyz indi şoňa bagly bolup geçdi. Indi görüp otyňyz 1979-njy ýylda milady hasabyna etsek, ýagny Eýranyň hasabyna 1357-nji ýylda bir rewolýusiýa boldy. Ol rewolýusiýada ýeňildi, ýeňmediler-de ýeňildi. Oňam dürli sebäpleri men ýaňy pars dilinde bolsa ýazdym-da Facebookymda Okuç türkmen ilim adyny goýdum. O-da pars dilinde ýazýan sebäbi pars dilinde ýazmak maňa aňsat düşýär. Onam parslar hem-de ýaňky deri bilýärler ýa täjik bilýärler, täjik dilini bilýärler ýa-da Owganystandaky türkmen doganlarymyz o pars dilinde okansoň ýa arap dilinde okansoň olar has bilýärler. Olara has aňsat düşýär. Emma men türkmen dilinde aýtýan, türkmen dilini hem görüp bilýäňiz, hem eşidip bilýäňiz. Şonuň üçin biz her zatlarda habardar bolmaly. Esasy zadam öz dilimizi saklajak bolsak, däp-dessurymyzy saklajak bolsak, birek-biregi sylajak bolsak, oýlar, bu käbir oýlary zatlary, syýasy oýlary bilmeli. Eger syýasy biz oýlary bilmesek, biziň başymyza öň gelen belalar, oýlar, zatlar bar. Jikme-jik aýtsaň aýdyp oturmaly. 1930-njy ýyl men size ýatlaýyn, o wagtlar ýaňky Gitleriň döwri, Gitler diýýäňiz siz, biz Hitler diýýäs, H ulanýas parsça. Şonuň üçin ol goşuna girende, onsoň goşunyň ýolbaşçysy bolanda, soň neme Germaniýanyň ýa Jermaniýa diýeli, oň ýolbaşçysy bolanda ýörite öz radio döretýär. Şol Sowetski Soýuza ýa Orsýede, ýa şu döwletlere zatlara bir propaganda bolup öňünden bir teýýarlyk görüp näçe ýyl mundan näçe ýyl öňünçe indi görýäňmi 1930 nirde 1939 nirde 1939-njy ýylda ikinji jahan urşy Çekoslowakiýa neme Lehistanda zat bu tarapdan başlaýar. Ondan soň girjekkädi öz dogoworyny Orsýet bilen ba öňki dogoworynam ýaňky bölüp geçýär, döwüp geçýär. Ýaňky onsoň bilen Sowetski Soýuza çozýar, niýeti olaň Sowetski Soýuza ýagny Orsýete çozmak, kommunizm ýa şo döwür zadyny dargatmak. Ondan soňam däm olar näçe ýyl özüňiz gördüňiz biziň ata-babalarymyz şehit boldular. Neme Germaniýa ýa Jermaniýa diýeli ýa Gitler diýeli ýa Hitler diýeli olar ýeňilýärler. Özüňiz görüp otyňyz. Häzirem Hudaýa şükür birentek ýaşular aramyzda bar, eneler bar, garry atalarymyz bar indi garrapdyrlar. Emma olar köp zatlary gözi bilen gören adam şuny ýaly. Aýtjak bolýan zadym aýlanyp dolanyp soň däme 1949-njy ýylda ondan 51 51-nji ýylda 1900 ondan bir Azat radiosy döreýär. Azat radiosynam Amerika tarapdan Pragada döretýärler. Oňam sebäbi näme üçin ýene şol Sowet Soýuz indi indi Orsýet indi bir birleşdi, birikdi. Indi şoň ýene garşysyna gidip şoň iň içindäki kemçilik zatlary aýtýarlar. Näme kemçilik bar, ekonomiýa tarapdanmy, ýeter ýetmezmi, ýol köçe zaýamy, ýa keselhanada derman berilmeýärmi, ýa para alynýarmy, aňry bäri zat. Emma şu işler, şu bolýan zatlar şoň öz ýurdunda-da bar. Eger siz Amerika giden bolsaňyz ýa Germaniýa giden bolsaňyz ýa ýaşaýan bolsaňyz ýa-da başga kapitalist ýurtlara giden bolsaňyz görýändirsiňiz. Emma bir medeniýetli alýarlar. Hä, ber parany diýmeýärler-de, dürli şuny ýaly, şuny ýaly ýagdaý diýip, ýazyp dämi, görkezip, ýa şuny ýaly bar diýip, başga biriniň arkasy bilen alýarlar. Ýagny bir medeniýetleşdirip para almak, ogry, ogrulyk etmek, pysgujylyk etmek, ýa şuny ýaly ýagdaýlar. Ondan biz özümiz düşüneýli-de, bileýli, bilmegiň, bilmegimiz hökmänam zerur, bu ýagdaýlar zatlary. Sebäbi nähili oýlar daşary ýurdunda edilýär. Etýärler biziň ýurdumyza garşy. Indi näçe ýyl bolupdyr indi döräpdir. Şu radio indi ýa indi telewizoram bar, saýtlaram bar, weblaglaram bar dürli dillerde. Zatda men düýnen gün ýaňky feýsbukymda-da goýdum. Şon ýaly ýagdaýda şu zatlary döretýärler. Şo ýurduň içindäki ýagdaýlary biz nähili bolup şu ýurda eýe bolmaly. Iň kiçijek mysal aýdaýyn, 1979-njy ýylda Iranda rewolýusiýa boldy diýeli. Homeýni özi bir müň 1964-de, 62-de, şo ýyllarda men indi Irany dil bilen aýtjak bolýan, parsça hijri şemsi bilen aýtjak bolýan, 1342-nji ýylda Irandan daşary ýurda kowlan bolsa, o-da bir ýagdaý bilen zat bilen, şony getirip, şondan peýdalanyp, ýene bara şo ýurduň içindäki rewolýusion rewolýusionerleri Watana ile-güne jany peda etýänleri şonuň ýene däm şoň arkasy bilen şoň gyrdylar, basdylar. Indi biziň öz şoň bir biri şoň özüm. Ýa meň ýoldaşlarym şonuň ýaly ýurduň dürli künjeklerinde ýaşap ýörler. Şolar indi şeýdip barýar. Indem biziň özümizi ýene olaň garşysyna ulanjak bolýarlar. Ki düýn olary biziň garşymyza ulandylar. Indi biz olaň garşysyna ulanjak bolýarlar. Hawa, şuny ýa şuny ýaly ýagdaý siziň ýurduňyzda şuny ýaly palan parahatçylyk gerek, demokratik gerek, ýa palan zatlar şuny ýaly halan işini edip ýör, adam hukugyna hukugyny seredenakla, türmede şuny ýaly, türmede doly aňry bäri. Görýän men aýlanyp dolanyp bir ýene bir täze ýyldan niräk baryp gelip ýetdim. Baryp ýene aýlanyp dolanyp syýasada bardym. Ýene ýurdumyzyň alyp barýan ýurdumyzda bolýan ýagdaýlary aýtdym. Bu aýtjak bolýan zadym size öz şahsy pikirimi siz bilen bölüşjek bolýan. Bölüşjek bolýan siz bilen paýlaşjak bolýan ki bileýliň nähili oýunlar bar. Nähili oýunlar gidip otyr. Nähili syýasat çylşyrymly. Çylşyrymly ýagdaýda ulanýarlar. Nähili şola öz öňki indi Iranyň öz režimini öňki şaň adamlaryny goraýarlar indi Savak diýýäs biz şolardan ýene-de birinjiklerini ulanyp ýa şolaryň terbiýesini alan adamlar zatlar daşary ýurtda türkmen dilini propaganda edip ýa başga ýagdaýlar neme edip ýörler. Ýa görseň Orsýeti ýamanlaýarlar, tankytlaýarlar, bolan ýagdaýlarymyzy gozgaýarlar, Gökdepe ýagdaýyny, başga ýagdaýyny, başga-başga ýagdaýlary zatlary adamlaryň ganyny gyzdyrjak bolup, emma aýtmaýarlar şu taýda biziň ýalňyşymyz nirede, biz nirede ýalňyşdyk? Biz az halk bolup, uly halka ýaragly jogap bermeli bolup, gaýtam birentek adamlarymyzy gyrdyrdyk. Birentek ata-babamyz gyryldy. Ýa şu ýagdaý ýene şu ýagdaý ýene döremelimi? Ýa biz şo öňki ýagdaýdan biz sapak almalymy? Meň öz şahsy pikirim. Elbetde sapak almaly. Biz indi intelligensiýa bolýan bolsak, düşünýän bolsak daşary ýurtda ýa ýurduň içinde indi biz galam bilen göreşmeli, ýarag bilen däl. Ýarag bilen göreşseň bäş gün göreşersiň, on ýyl göreşersiň. Ineleki aýdaýyn Owgan neme Orsýet Owganystanyň ýurdunda on ýyllap göreşdi ýaragly. Emma daşyndaky çykarlar aç bolup ýurtdan hor bolup çykarlar we dini düşünjeleri we zatlary we Pakistana gidip ýerleşdiler. Olary nähili bolupdam Orsýetiň garşysyna ulandylar. A indi bolsa talybanlary şolaň garşysyna ulanyp otyrlar. Ýa-da başga oýunlary gidip otyrlar gidip getirip kimleri goýdular. Kimler hyzmat etýär. Indi Owganystany mysal aýtýan. Bir çyrşyrymly çyrşyrymly içinde bir ýa eriş agaçdyň erişiň erişden zat geçirişiňiz ýaly neme dokma dokalaryna erişden argaç geçiriş ýaly şun ýaly çyrşyrymly ýagdaýlary bar. A biz bärde bolsak gynansagam şahsyýet bähbitlerimiz üçin ýa-da dämi bilip bilmez ýagdaý käbir zatlary bilimli süräp, ýa düşümli süräp, ýa özümiz ondan bäri bilip, ýa-da dämi bir wezipe üçin, ýa pul üçin näme iş edip ýörüs? Hiý gellikmi şu wagt bir indi 35 ýyl, 33 ýyldyr ýurduň daşynda gezip ýörüs, ýurda daşyndan çykan Türkiýede horlanyp ýörerler, ýa-da başga ýurtda horlanyp ýörerler, ýa iňki aňsat aýdan Esenguly pahyr, Annahommet sada pahyr, hiç şony bir golladykmy? Hiç kömek etdikmi? Ýa häzir aýdaýyn, ýönekeý indi ýaşulyň ýaşam ulaşypdyr. Täşli kör, Täşli däde men köp hormat goýýan. Hemme oglanlarymyzda hormat goýýan, sylaýan. Emma bir azajyk kömek edipdirismi? Gapysyndan bardykmy? Ineneki, Begmyrat aga, Begmyrat Gereý, ýaşulymyz aramyzda. Bir bäş-on sany ýa näçe sany onda işim ýok, kitap ýazypdyr, ýazýar hem, elinden gelýän işleri etýär. Hiý, biz şony bir golladykmy elimiz bilen? Hiý, gelýär şoň kitaplaryny satyşjak boldukmy? Hany, Ýusup Azamyň kitap çagyrypdyr, ineneki bar elinde. Men şoňa diňe kömek bolsun diýip aldym. Okaryn, öwrenerin, okamasam, öwrenmesemem okyjak, öwrenjek adamlara sowgat bererin diýip. Ýene bir kömek bolsun diýip. Ýa bir barýan kitaphana ýa käbirler kitap çap etýär. Şonuň ýaly kömek bolsun diýip edilýär. Biziň ýurdumyzda, ata Watanymyzda köp kitaplar çap bolýar. Onam zähmetini Gurbanguly Berdimuhamedowiç çekýär. Zyýany barmy? Okaýas, öwrenýäs, bilýäs medeniýetimiz, däp-dessurymyz, zadymyzy. Zyýany ýok hiç hili. Ýa Ruhnamany. Aldyňyz, okydyň zadyňyz Saparmyrat Ataýewiçiň adyna gitdi. Menem şo wagt bar. Zyýany barmy? Okydyňyz, bildiňiz, ýaňky taryhy zady. Ýöne Saparmyrat Ataýewiçiň adyna gitsin, bolsun. A ýurdumyzyň şo durşuna adyna şoň ady bolsun. Ýa hormatly Gurbanguly Berdimuhamedowiçiň adyna bolsun. Zyýany barmy? Ýene öz ýurdumyz, ýene galjak. Biz-ä gitjek indi. Bäş ýyldan bolar, on ýyldan bolar, on bäş ýyldan bolar, size galar. Siziň nesile galar. Ýurduňyzyň gadyryny biliň. Iliň-günüň gadyryny biliň. Dogan-garyndaşyň, hossarlaryň gadyryny biliň. Bilýän, kynçylyk çekýäňiz. Ekonomiki tarapdan, ruhy tarapdan, saglyk tarapdan, başga ýagdaýlardan zähmetine şeýle, şon ýaly ýagdaýlar. Emma biz kynçylyk çekmesek, rähedini görmeris. Men Aşgabatda, Türkmenistanyň hemme şäherinde ýaşap gördüm. Barybam gördüm. Indi adyny tutaýyn. Aňyrdan adyny tutaýyn. Oktýabr raýony, Türkmenbaşy. Sekizinji mart gapdalynda. Köneürgenç, Daşoguz. Ondan bärik gelýäs Çärjew ýa Türkmenabat. Ondan gelýäs bärik Tejen, Mary. Ondan gelýäs Aşgabada. Aşgabatdan bärik gelýäs Gyzylarbat. Gyzylarbatdan beýläk gitýäs Garrygala. Garrygaladan beýläk gitýäs ýaňky Gumdag, Gazanjyk. Ondan soň ýaňky Nebitdag, Nebitdag, Jebel, Krasnowodsk. Ýöne aýtjak bolýan zadym hemme ýerine bardym. Hemme ýerini gördüm, ýaşadym, duz-çörek gördüm, yzym adamlar bilen gatnaşdym. Diýseň bir adam adabyly, ulakan sylagly, başyňa, maňlaýyňa degirmeli adamlar bar. Sylagly, hormatly birek-birege türkmençiligimiz. Gel şu türkmençiliklerimizi ýitirmäliň. Şu birek-biregi sylamyzy ýitirmäli. Kim biziň üstümizden gülýär? Haçanda kim güler, masgara eder biz biziň aramyzda çöp oklansa. Birek-birege ýomut diýip ýörsek, teke diýip ýörsek, änsary diýip ýörsek ýa-da näme diýer oň adyna? Dürli-dürli şu wagt indi dilime gelmän otyr. Dürli-dürli at zatlarymyza at goýsak, birimiz tat diýsek, birimiz tatar diýsek, onda kim bizden peýdalanar? Biziň şu topragymyzy gorajak kim? Ýa goraýan kim? A nähili bolýar daşary ýurtda bolsa birek-birege bolanda doganyňy gören ýalyk bolýar. A ýurduň içinde bolsa birek-biregiň gadyryny bilinmeýär. Sebäbi içinde bolsaň zadyň gadyryny bilinmeýär her zat. Bagyşlaň, diýseň bagyşla, men ýöne bir täze ýyl gabat gelenseň käbir pikirlemi siz bilen näme birden aýtmaly boldum. Ýöne bir iki setir aýdyp täze ýylymyzy bir gutlajakdym. I şeýdibem dämi kameramy öçürjekdim. Ýöne şu bolan häzirki başymdan geçýän ýagdaýlar, başymda bolan ýagdaýlary siz bilen bölüşeýin diýdim. Sebäbi käbir zatda bolýan ýagdaýy gözüm bilen görüp otyryn, özümem dirikam, ýüregime sygdyryp bilemok. Aýtmasam, diýmesem, ýazmasam bolanak. Sebäbi görüp otyryn bolýan ýagdaýlary. Ine meň özüm şda ýurtda ýaşap ýörün, köçeden çykýan, öýsüz köçede ýatanlar bar. Ýigrimi birinji asyryň ýigrimi birinji asyryň başynda ýaşap ýörüs. Narkotik diýen jisimli zatlary ulanyp ýörenler bar. Baranda edara kepin diňlemeýänler bar. Kemsitýänler bar. Dilinem bilemzok, däbini bilemzok, dessuryny bilemzok, medeniýetini bilemzok. Mejbur bolup ýaşap ýörüs. Mejburam bolunýar. Kim mesçilik bilen ýurdundan çykyp gaýtýar. Gezelenje hawa pulda pula pully adamlar hawa gitýärler iň nirede nirede gowy ýerlerde ýaşap iýip içip zat edip keýp çekip gaýtýarlar. Gyzlaram şon ýaly oglanlaram şon ýaly. Emma biz her nätseň aýtjak bolýan zadyny haýsy toprakda nirde ýaşajak ýaşaýan bolsagam adabraýymyzy sylaýlyň hormatymyzy bileýliň parahatçylygyň gadyryny bileýliň. Her bir zatdan, her bir iňňeden pul ýasaýarlar. Görýärler, seň damaryň nämä bagly, pula baglymy, narkotige baglymy, ýa içgä baglymy, ýa-da sowatsyzmyň, ýa dini düşünjä baglymy, ýa beter watanyňy gowy görýäňmi? Her zatdan damaryňa degip zat edip bir neme iňňe bilen zat edip synap görüp, onda seň daşyňa geçýärler. Köp zatlary men başymda şu taýda geçirdim. Häzirem geçirip ýörün. Olaram ýeke-ýekeden tejribämi nähili bolamda, gelemde nähili boldy, ol ýagdaýlaram ýeke-ýekeden aýdaryn. Nähili adamlara sataşdym, nähili guramalara sataşdym, nähili-nähili ulanjak boldular. Nähili pikirleri bardy. Açyk aýdaryn. Sebäbi gizlin zat ýok. Gös-göni. Umuman bagyşlaň düýbünden diýseň bagyşlaýaň tüýs ýürekden sizden ötünç isleýän eger wagtyňyzy alan bolsam ýa-da bir parahatçylykda bir gowy zat bilen başlajakdym bir aýdaýjak zatlam o-da şon ýaly syýasata öwrüldi ýaňky Mydam gapyňyzda toý bolsun, tomaşa bolsun, ogul öýerjekdirsiňiz, gyz çykarjakdyrsyňyz. Gawy-gawy niýetleriňiz bardyr, gawy-gawy arzuwlaryňyz bardyr. Ýokary okuw jaýlarda ogul-gyzlaryňyzy iberjek iberjekdirsiňiz. Başga ýagdaýlar bolsa, şuny ýaly biziň elimizden geljek zat bolsa kep gürrüň ýok. Elimden gelýän bolsa şi şi diýip ýol görkezerin. Ine aýdaryn. Indi habarlaşýarlar, ýaňky Türkiýeden, Germaniýadan, ýa Minskden, ýa başga ýerlerden habarlaşýarlar ýaşulylar zatlar. Men aýtýan şuny ýaly şuny ýaly pikirlerimi aýtýan. Galan ýagdaý özüň bil diýýän. Menem islemeýän iki gezek aýdaýyn diýýän. Sebäbi o aýdanyň haýry ýok, oň kellesinde başga pikir bar bolsa, ýa ýüreginde başga pikir bar bolsa, ýa başga pikir bilen gelen bolsa, meň aýdanym haýry ýok. Bir boş gürrüň, ýagny özüňi aldamak bolýar, özüňi zaýalamak bolýar, özüňi ýeňiltmek bolýar. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, belki ýurtlarymyz, ata Watanymyz, hemme ilimiz günümiz parahatçylykda bolsun. Ykdysady tarapdan össün. Bi bolýan tährimler, bu gysyşlar ekonomiýa tarapdan aýrylsyn. Jan saglyk, başyňyz dik bolsun. Hoş sag boluň.